Liverpool aýatynyň Türkmenabad şäherinde 1970-nji ýyllarda gurulan 4 gatly ýaşaýyş jaýlary abadlaýyş işlerini mätäçlik çeker. Binalardaky lagym we suw geçirji trubalar şeýlede ýyladyş ulgamlary ençeme ýyllardan bäri abadlanmaýar. Bu barada da Türk radiosynyň habarçysy 12-nji maýda Sewitden maglumat berdi. Türkmenabad şäherinde Sowet ýyllaryna gurulan köp gatly jaýlarda inni ençeme ýyllardan bäri çalşylmaýan lagym trubalarynyň çala suw syzyp başlasa, daş töweregi ýakymsyz iýis gurşap alýar. Jaýlarda oturar ýaly bolmaýar. Yerde minlerde lagym suwlary akyp başlasa, jaýlarda oturar ýaly bolmaýar. Erbet iýis gurşap alýar. Diýip bir Türkmenabad ýaşaýjy Sadat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Köp gatly jaýlaryň onlarça ýaşaýjysy ýerde minleriň aşagyndan çekilen turbalaryň tas ýarym asyrdan gowrak wagt bäri çalşylmaýanlygyny, turbalaryň çüýräp zaýalananyny aýdýarlar. Häzirki günde Türkmenabadda 1970-nji ýyllarda gurulan 4 gatly jaýlaryň 90% dolu rekonstruksiýa mätäç. Diýip bir Türkmenabad ýaşaýjy Sadat radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenabadda Sowetler döwrüniň soňky çäreginde diklenen 4 gatly panel jaýlaryň gurulşygynyň habarly bir ýerli ýaşaýjy şol döwürleri ýatlaýar. Ýadymda 1969-njy ýylda Türkmenistanyň aýaly sowuk boldy. Sonra hatda Amy derýa hem doňup, munyň iý ýany şol wagtky çärjek. Häzirki Türkmenabad şäherini suw basdy. Şol döwürlerde 1970-nji ýyllarda Türkmenabadda köpçüliklerin ýaşaýyş toplumlaryny gurdular. Hatda Taşkentden özbek guruluşçular hem getirildi. Olar 200 golay 4 gatly ýaşaýyş jaýlaryny galdyrdy. Diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Ýöne aradan 50 ýyl töweregi wagt geçdi. Sowetler döwrüne jaýly bolan adamlar häzirki günde ýerde minden tydýan ýakymsyz iýsiň ýaýramagyna garşy görüşýärler. Ýerli ýaşaýjylar wagtyl öz aralaryna adam başyna 500 manatdan pul toplap, köne turbalary çalyşdyrýarlar. Üstüne 50 ýyllyk jaýlaryň ýaşaýjylary hojalyk hyzmatlary, lagym we ýyladyş ulgamlary üçin özleriniň her ýyl töleg töleýänliklerini aýdýarlar. Muňa garamazdan Türkmenabadyň ýaşaýyş jaý ulanyş birleşigi lagym ulgamlaryny çalyşmakda zerur bolan guruluş karytlaryny satyn almak üçin hiç ýyly ýardam bermeýär. Adatlyk radiosynyň habarçysy bu jaýlaryň Türkmenabad şäheriniň ýaşaýyş jaý ulanyş birleşiginiň garamagyna durýanyny aýdýar. Türkmenistanda hereket edýän ýaşaýyş jaý ulanyş treslери jemaat hojalygy birleşiklerini degişli bolup bu edaralar ýylata hödürlenýän hojalyk hyzmatlarynyň gödäwçiligini öz üstüne alýar. Ýaşaýyş jaý ulanyş birleşigi öý dolandyryş edaralarına guruluşy karytlaryny satyn alyp berse, öý dolandyryş edaralarynyň ustalary awatlaýyş işlerini geçirip turbalary bejerip berýär. Diýip ýerli ýaşaýjy aýdýar.